Rusiyalı kosmonavt kosmosdan Türkmenistana gutlagy berdi. Türkmen medeniýetiniň gutlagda çap eden suraty şüpheli. Türkmenistanyň döwlet habar agentliginiň maglumatyna görä Rusiyalı kosmonavt Oleg Kononenko älemi ýeňişliginden türkmen halkyna we Türkmenistanyň prezidentine täze il münasibetli gutlagy berdi. Döwlet agentliginiň habar bilen bagly çap eden suratyna kosmonavt halkara kosmos stansiýasyna türkmen baydagy we türkmen prezidentiniň ýazanlygy aýdylýan kitap bilen görkezilýär. Ýöne surat redaktorlary suratdaky baydak bilen kitabyň Kononenko'nyň gapdalyna soňundan goşulanlygyny belleýär. 31-nji dekabrda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy Türkmenistana doglan Rusiyalı kosmonavt Oleg Kononenko'nyň halkara kosmos stansiýasyndan Türkmen halkyna we Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa ýiberen täze ýyl gutlagy barada habar berdi. Habarda hödürlenýän suratda kosmonavt Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaby göterýär. Öňünde älim gämesiniň diwaryna baglanan ýaşyl türkmen baydagy görkezilýär. Milli liderimiz we ähli türkmenistánlary täze ýyl bilen gutlap, kosmonavt halkara kosmos stansiýasynda Türkmenistanyň baydagyny we döwlet başçylygyndan Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi kitabyny goýmagy özi üçin uly hormat saýýanyny aýtdy. Diýip döwlet telewizionynyň alyp bardy saýdýar. Hemde ekrana Kononenko'nyň kosmosda düşen suraty görkezilýär. 9-njy ýanwarda Azatlyk radiosy agdalýan suraty seljermek üçin Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň suratlary boýunça redaktory Lucy Steinsowa sala saldy. Ol suratyň üstünde işlenenliginiň görünüp duranlygyny aýtdy. Hemde baydakdaky detaly ünsü çekdi. Suratlaryň kewşirlenenligini ýa-da däldigini seljerýän fotoforensics.com saýty degişli suratyň detallaryny baydagyň we kitabyň üstüne TV bolmadyk goýu renk görkezýär. Sayt baydakly we kitaply kosmonawtyň TDH-da çap edilen suratynyň Adobe Photoshop CS6 programmasyny ulanmak arkaly döredilenligini aýdýar. Azatlyk radiosy suratyň online seljermesini öz web sahypasyna çap edýär. 1-nji ýanwarda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň jurnalisti Farangiz Najibullah TDH-nyň türkmen prezidentiniň kitabyny götürüp üçin kosmonawty görkezýän suratyny Twitter'da paylaşdy. Älim ýeňişliginiň kitapxanasyna täze goşuldy diýip Najibullah türkmen prezidentiniň beýik ýüpek ýolu barada ýazanlygy aýdylýan kitaby ünsü çekýär. Alkaksyn bu ýüpek ýolu barada älim ýeňişligine uğradylmaly kitap däldi diýip Oxford Universitetiniň taryh professory dünýä belli ýüpek ýollary atly kitabyň awtory Peter Frankopan kinaýaly äheňne ýazýar. Bu meniň üçin 2019-da puj etdi. Meniň ýüpek ýolumyň älim ýeňişliginden başga gidere ýeri ýokdy. Indi bolsa Gurbanuly Berdimuhammedow ol ýere menden öň bardy diýip ýüpek ýolu barada ýazylan kitaplaryň arasyna halkary bestseller derejesini gazanan kitabyň awtory Frankopan degişmeli äheňde ýazýar. Mir 24 kanaly kosmonawt Oleg Kononenko'nyň dünýäniň ýylatyna ýiberen täze ýyl gutlagynyň videosyny paýlaşdy. Galiberside onuň beýlik tanyman şahsiýetleri älim giňişliginden ýiberen gutlaglarynyň video ýazgysy bar. Ýöne onuň türkmen halkyny we prezidentine ýiberenligi aýdylýan gutlagyň video ýazgysy el ýeterli däl. 9-njy ýanwarda Azatlyk radiosy Russiýanyň Roskosmos döwlet agentligi bilen telefon arkaly habarlaşyp, Russiýaly kosmonawtyň Türkmenistana uğradan täze ýyl gutlagy bilen gyzyklandy. Agentligiň jogapkar wekili goloýdy türkmen resmiýetleri özlerinden gutlaw haýyş edip habarlaşanlygyny belledi. 1-nji ýanwarda Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy Kononenko'nyň türkmen baydagyny we prezidentiň kitabyny 2018-nji ýylyň 3-nji dekabryna halkara kosmos stansiýasyna ýany bilen alyp gidenligini belledi. Kosmosa kitap uğratmak Türkmenistan üçin täzelik däl. Mundan ozal ýurduň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň ýazanlygy aýdylýan ruhnama kitabynyň bir nusgasy hem älim giňişligine uğradylypdy. Ýöne ol ruhnamanyň heni hem älim giňişligine aýlanyp ýörenligi ýa-da däldigi barada bugünkü maglumat ýok. Türkmen medeniýetine çap edilýän suratlar barada aýdylanyny, hususan prezident Berdimuhammedowyň medeniýetde çap edilýän suratlarynyň photoshoplanýanlygy ýagny kewşirlenip onsoň çap edilýänligi aýdylýar. Kosmos bilen Türkmenistanyň gatnaşygy barada aýdylanyny Türkmenistanyň Milli Kosmos Agentligi hereket edýär. Türkmenistan 2015-nji ýylyň aprel aýyna özüniň türkmen elematly ary gatnaşyk hemrasyny uçurdy. Russiýaly astronawt Oleg Kononenko 1964-nji ýylda Türkmenistan SSR-niň Çerjew oblastyna dünýä indi. Ol Türkmenistanyň prezidentiniň ýyldyzy ordeniniň Russiýa Federasiýasynyň gahrymany diýen adyň hemde Russiýanyň Kosmonawtika Federasiýasynyň Yuri Gagarin medalynyň eýesidir. O häzirki wagtda halkara kosmos stansiýasynda missiýa ýol başçylyk edýär.